Salam dostlar, görmeye dalaňyz. Bugünkü videomuzda Adobe Premiere'da nädip montaj edip başlaýas. Ilki bilen şol barada bolar. Gelin onu tomosha edelim. Pognaly. Adobe açamızda şolary alaky ilki bilen penjere çykýan öňümizden. Ene bärden biz şöýrik adymy diýýär. Meselem da bu sapak dik koýas, sapak. Okay, yes. Bärlerdenim nirak sahrayında çek bolsaňyz. Okay, yes. A few moments later. Biraz garaşýas. Ine şolary alaky men bu adýana hemme penjerelem özüme udobna bolar düzüşdirip koydum. Şolara boş permigide her hilek bolup çykyp biler ýana. Siz şöýerden Windows diýen ýerden özüňize gerek nemeler alyp bilen limiter color, ene bärden renklerine şu effect controls karoçy özüňize gerek zatlar şolardan alyp bilýäňiz. Windows diýen ýer bar. Onsoň şunu şullere videomy importýar etýär. Men video koydum sketch edip где-то вот şu videolar men özüm ýalnys spesialny sketch etdim internetten. Open diýmeden şolary alyp biraz garaşdyrýar. Videolarymyz ene bäri geldi. Şu penjereden indi biz birinji videomy liboy birinden tutamyzdan şolary aljak eljak çykýardym. Şu boş penjeremden drop media şol ýere okýar. Şol ýere okýarmyzdan videolarymyz uje bäri geldi. Ýene bir zat. Şu videolary kaçtyndy ödem 4K formatda näli temler gyzyklanýan temalaryňyzdan haýdy şäherler göresiňiz gelse 4K formatda sketch edip alyp bileňiz. Men aşağıda silkada koyacak. Liboy gördüğünüz gerek videolary, kartinkalary sketch edip alyp bilersiňiz. Hemmesi besplatny. Birinji liniýada videolarymyz durýar. İkinci liniyadakiler nefif. Bu ikisinden taksiz koyulmadı eken aslında da şonun üçün bize bulun sesler hiç hükman değil. Şonun üçün gulpçaş diyasına şuraş basamızda şu zamoklandı. Bize bu ikisi gerek gel. Klaviaturadan delete nokkanı atıp ayırt biler. Tak, indi bir de gerek zat ikinci sade ora işletek, vertemde sade ora işletek. Videomuz hem ritme ora işlenene hemen oğudum. Öyle men ödüm şonu halen. Şonun üçün hem sade ora ilki bilen sade tap. Tak sağımız geldi. Sağımız gelenden sonra ikinci linýa okuyas. İkinci linýa okuyas. Yine var ene şu taýda biz garajyna gelemezene kadrmy şeýle bir fünýa kiçelýär. Şonun üçün bize şu her sadyň nirende näle kereketler bar, şonu bilmem üçin goý. Hatta şey kiçeldi, ama gysylýa kadrlarym hem faýdalanmadan. Şonun üçün şunu aşağı çekip findirip bolýar. Onsoň birinji instrumentda ene biziň premier kadrymyzy beýle füçürip bilýär, saçypy, fänerimi de goýup bilýär, play, pauzu. Hemmelerde işletmem üçün şunu İkinci de olsa bize şundan şeylesi gerek, naprimyer kadrımda bize şundan şeylesi gerek, ya il bundan beylesi gerek. Bellep, bundan beylesini alan ok, bundan beylesi ak bolan yerler hem alınca. Tak, üçüncü skorost diyor abi. Naprimyer görüyorsun mesela şu kadrımda ne elek. Hayalcak gidip dur, vapşe şunu hayalat, yani füynü böyle vapşe görem, go hayalladı. Kadrymyzy çekemden uje kadrymyň diýildi hayallaya. Öňkü durkuna getirjek bolsa, uje ýalňyş iş etdik, şunu öňkü durkumda getirjek. Öňkü durkumda getirmek üçin Ctrl Z. Öňkü ýala koýulýar. Öňkü katdan aýldy. Dördüncü bolýar, dördüncümiz. Bize naprimyer kadrymyň gerek ýerleri bolýar. Kadrymyň gerek ýerlerini näle dawa şu sazdan gerek ýerlerini kesip görýär. Uzak
da şunu şöyle bize gerek gel bastık ne bölünür. Sonra benim basam da faylasını iki bölü sağdım bu şey böyle bölünür. Bir de şunu şöyle gerek gel. Hatta sağdım da bari düşürüyor. Men aslında kadrlar men özüm paylaştırıp koydum şunun için öyle dengiteceğim kaydı götürmem. Erkim öyle isteşçe kim öyle öyle udobno şolar ayaklar dedim. Ram kadrlar уже yer tak pakat almaya gerek geldi. Tekst taharpan bilen pыңыз köp nemelerde dağıtlarda приложенияларда dağıtladım duruyor bu. Bir yere basanmadan şulara ki demişken grafik işte. Ya şöyle любой текст. Давай şunu tekstimizi например что koyas. Şu linyan şahit koyas. İki garajından çıkan çekemeden şuraya istiraka çıkandır fağa çepe hayt tarafa göre korsa özümü näle uzaklanırda. Давай näme ýazar? Gatodan dilimiz çalışar. Gati odan tak yazdık. Ondan sonra berde essential graphic deyip nemesi babının tekstin näle görünüşde saylap koyacak olsan şulara ulul çok mu geçer çekmiş tayda olatlar girken odadığını düşünürsün kavden tak ondan tekstin üstüne basanızda renkini çalışmak için yine fill mesela gılar yaşlı alamadan şu siyetlerinde Aymen fikrimce yankı ağolun der. Ağolay ağda oyarlı. Aksiyelimize koyduk. Tak şriftini daha net götürmek için önemli berdi. Eğer görünüşte şriftler var. Tak bana şu normalmiş bu oluşturdu. Şunu koyduk. Ondan berikin arkasına nelisem öyle çenin ya köle oyalak nemeler koyup böyle mesela siyet. Например, Google söylüyorum mesela Google'lar ayttan. Bede berdim gerek gelene ulunur diýenizde şu esas gereklilerler olup bilen. Ondan sonra berde solur bilen birazcık solur edip koyup böyle. Tak bede gerek gel. Tak özüňize interesli bolsa ulun bilen goýarsınız. Inniki şu kadrymyzy hayallatacağız. Tillin hayallanacağız. Onun için şunun üstüne gelenmizde sakin opkan vasyaz. Speed duration. Yani şöyle çıkan. Bu yüzde dur. Mesela biz 100'den köprüye etsek, 200 etsek, bu 20 olur. Mesela 200 etsek, kadrımız oran piçelli. Hem çaltlaşandır. Oran katılıyor ya. Şunun için speed duration tamam. Speed duration ile hayal atacak dedi. Hayal atmak için daha 70'te koydum. Buram hayaladı. Yani bunlardan gereklilerini almak için yankı alık lezbizlik pluginler var. Pluginler men özüm iskaşadı edip bular besplatna. Yani diler silkasından koyup berip koyubilecek gel diýsen ödüňizden gözläp tap bilersiňiz. Ödüňizden gözläp çıkarmaş RG Universe näme diýär dashboard. Ýazyp görüň çıkar. Berde interesting go efektler var. Perahotlar nerede gerekli perahotlar var. Efektlamada açılýan ýöne men ýan kaýdyşmaly bu sizde çıkmaz. Sebäpde bunu ajan stanok edilýär, plugin böyle. Şoň üçin internetden özüňiz gözläp görüň. Tapsaňyz. Ýazyn.
bize height effect o şarkı. Davay glitch olan korat. Glitch sinovatlar neşler görmüştüm. Birden görmüştüm glitchler çıkan. Birden glitch effect yaratmış taşı oğlanı şahara çıktı. Davay şunu bana korat. Mesela şu kadrın şundan şuna geçenler şu glitch olup geçmek için şu kadrın sinovatlar aplı. Biraz karışa. Nem üçün doňa sebäp bilen hemme şular alada bolup bilen feýatdyň aşakda kaçsy gaty uly full HD mesela biraz şoň üçin näme etmeli full duran üçin şun işläw türkak şeýle atak sahran edemedi nemeden o şoň üçin kaçsyny nemetini görkölçülüğün peseldik görýärsem şonda kendi doňa feýatdyň uje şu sar renk berde render yok. Bu gıdalar o render efekt koyulanlar. Zaten şoň üçin doňa. Şular alaki efektlerim gördük. Berde Luminosity Color neymiş etken onu markaçalayım. Luminosity Color'da например şu siyatlar mesela challenging gök siyat her basic correction berden soğuk siyat например rahatça soğuk siyat ya da se fare challenge son berde kontrakt mesela kadrlaryň özüňize göre, näl kadryňyza göre sallap bilen bärdini görmüşlerken men doly mesele düşündirip biljekler. Şoň üçin özüňiz daha iştir plan mesela men şuday gowlady mesela renkler saýlan şu renkden imine şu renki berip bolýar. Mesela men şunu alýarsam şu ýere batamyzdan gök toçka ölçkendir. Şonu galleryasy bolýan. Gök renkiň özü diň ajen öýdi, şu diňe şu süýetdäkler saýlanýar. Şu atkan gök süýetiniň nime feýdatkan bilirden okýan. Berden özüňize näsip saýlap bilýäňiz. Bu arada ýürüýte bir gün netip bolsa renkler var netip bolsa bir gün ýürüýte bir video düşürecek. Hatta bu edeki videomuzda gitkeçe düşündürüp gitjek bolady. Penceremde videolar, aydınlar saýlaýardyk. Bu penceremde bolsa ben mesela videomuzy bakashmy teknik yapal üçin mahar falan. Mucha bakalım çayına sahran edemiyorum. Например, bu penceremde bolsa skala. Например, kadr mesela onu çekip bilýär ýa şular araklar. Sağa çepe näme desem gelýär şular araklar. Hatta bir de bakalım manda tanışalım diyen bunulumuzdan alak например şular alak sorular koyup bolýar mutaýynan çekýän 4 togalaja alyp bilen 4 şonu kesip ölsen boýunça alyp bilen son sağlap bilen berdir üçin oý bu näme diýär bakabilir gerek aýra. Bu näme diýär application folder kadra ýatyrar. Bu penceremde kadar bolsa, например, kadryň başy son workda bulan play stop hayallikden kers bulan görjek bilenler kadr sekund görüp son bärdine efektler var. Özüň radnoy öz efektlary. Haçanda например, установка edilmede çıkýan. Bilegelýär. Bärde monitor presence, audio effects, sesleri herkilik ýetkizip bilýär. Audio translation, video effects, bärde gatkan effekt. Например, da birini bağla kurany. Offset. Например, koyduk offset.
kadrymyna mesela şeýle geçip durýar bolada. Can berdine elisim bilen blur sharpening, camera blur. Mesela blur etja, soldurýar kamerany. Buna mödüňizi sallamak üçin, sallap görmeňiz üçin mesela ýuwuşdan blur etjek bolsak, naprimер, şunu çekýäs. Şunu bellemde sekundçuk, sagatçyk turada şonu basýas. Ondan soň berdenim naprimер çekýäs. Çekdikmi? İkisinin yerini çalışaýar. Naprimер, ine solly görýän. Koca öyle. Ana. Tamam, yine seçti. Так, например, biz şöyle kadar davaj birinci kadrımın üstünden bir kadar Sweden renkini bırakıp ısrar edecek. Israr şahar görüntüsünde şunun için ne berde de birden faillerimiz var. Например, şöyle new e-time şuradan failler adjustment layer. Şunu basamızda şulara penceresi OK diyeceğiz. OK diyenler sonra gara pencere alıp çıkacağız oradan. Onu şöyle alıp oklamızda birinci kadrımın üstüne olacak bilmem Sweden'de. Например, şey diyeceğim. Limiter color'da dur. Birincimizde koyarsan şunu böyle sağ rengi taraf çekemizde. Bildirendir. Например, barlak görüyorsun mesela kadrımızda yükköşme bolmadı. Yine şunun için şu gözcü aşağı basamızda. Sveda уже ütkendir. Yani bokçuya soğuk. Derden renklerini sağlap biledik. Tekst yazışını öğrendik. Efekt koyuluşunu gördük. Perihodlar nähile koyular, olaram efektler koyular dedik. Birlay gözden geçirýär kadrlama nämetdik, nämişeden bolsak. Skorast bermäni öwrendik. Skorastyn nähilek berilişini ýa görkezdim. Emne şu şartlar edeňizde uje nälisem ala bu videoda men häzir hemmesini edip görkezip hem biler ýöne häzir wapşe hiç hili montaj edip görmedikler. Etçek bolsa da mädir şu videonu görüp biler. Şu video arkasy bilen häzir özüne gerekli videoju oňaryp biler. Men şu ýüzden biraz çaltyrakdan hemem kayıtlaşa görkezip atýarym. Onu başyny gördük. Gowy. Näme diýär? File. Batýar. Şurada expert. Media. Geçen safar videomda görkezdim. Bunun söylenim yaptılar. Yok, Ctrl M klavişten Ctrl M masamızda Fradl çıkıyor şu penceremiz çıkıyor. O zaman Fradl gözüm değil yani şöyle alakatlar. Berden hem edeceğiz, derdi formatlar çıkıyor. Şöyle birden formatlar öz otomatik duruyor. O zaman men bular ne yemek ya bular ne yemek ya diye oturmalarla mesela например video şu yerde men özüme indi kan настройкаларны kan oynamak esasy etken wagtdan morkojak bizde. YouTube Full HD şu formatda oyan уже автоматически настройка edilen videomu takmanda çek bolsam pixel video demek. Sakın koyacağız orada. Tak. Так, бар. Сохранить. И еще один экспорт. Экспорт demeden şuraya geçip aşağı. Doktor şulara alakalı. Videomuzda yan kaydışımla alakalı. Hiç düşünmeyen adamım hem şuraya aşağı videonun söylenen haber gerek işi edip biler. Hem de peyda olurdu. Ne diyen? Instagram sayfamdan izarlap bilerseniz ben şöyle belirleyecek. YouTube kanalıma abone olun. Nefit potaya yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.